بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. قال: ولا يضحي بالعمياء والعوراء والعرجاء التي لا تمشي إلى المنسك ولا العجفاء إلى آخره. إن burada mesela rahmetullahi aleyhi bundan dünyada şol malları ki olarda kaysı ayıbı var şonun bilen gurbanlyk etmeklik durus bolmaýanmasa şolary zikir etýär. Asl bolsa ayıpda şorakam ayıbı fahişi ki şonun özi haywanga gaty bir tawandy bostyrylmasa ketteken ayıp bolsa amma yesir ayıpdan ki azmaz ayıpdan hiç bir haýwanam halida diýen şonuň üçin ketteken ayıbı bolsa ana şol ayıplar sebeple goşuna täsir edýär. Meselen bazılarynyň ana şo rakam aýyplar bolsa, şonuň bilen soň onu gurbanlyk etmeklik durus bolanýar eken. Meselen awwal binetiki wala yudahi bil amya, eger go kör bolsa, görpilen ýok göze, onda onu hem gurbanlyk edip bolmaýar eken. Wal awra bolsa bir gözi kör bolsa, muny hem gurbanlyk etmeklik durus tädiýen. Wal arja ayagy çolak bolsa, şol rakam çolagy ki la temsi ilal menseki şol yuri soýuljak ýerine ýürip bilmeýänmasa, soýuljak ýerine ýürip barp bilmeýänmasa, ana onda onu hem soýmaklyk durustal eken gurbanlyk etmeklik. Welal ajfa wasaninin gaty hop näme bolsa arryk bolsa, gaty arryk bolsa onuň täýäli kança andadalygyny özi aýtýar. Indi buların delilini ameli kavli salatu vesselam Nebi salatu vesselam aytdı ki la tejzi fi dhahaya arba'atun. Qurbanlyk etmeklige 4 rakam mal durustdadir dedi Nebi sallam. Birege el awra'ul bayyin awraha. Yani şu rakam bir gözü köri ki bulkul onun bir gözünün körlüge belli bolup duralmasa onu hem durustdadi. Vel arja'il bayyin arajaha. Şu rakam çolagy ki bulkul çoroklygy belli bolup duralmasa onu hem onda gurbanlyk etmeklik durust adide. Hatta aýdypdyr bir aýagy çolak yani 3 aýakda ýürüýär olmasa, 3 aýakda ýürüýip bilýän olmasa, bir aýagyny ýere basyp bilen ýok, onda ana şonu gurbanlyk etmeklik durust diýen. Wal maridatul bayyin maradaha. Şu rakam keseli ki bulkul bir zahir bildirip duran gaty keseli wa kesel ýatan mal bolsa, ona hem edip bolmaýar eken. Wal ajfa allati la tunqi. Şu rakam arrygy ki bulkul bizler aýtýar ki özüni oňarjak ýok o şekillikde la tunqi naqib manaşyl ki onda aslan hiç bir mah ýok, magz ýok, goşdy ýok. Duran ustuhan bol qalanmasa ana o rakam arryk maly hem etmeklik durustar eken. Wala tajdi maqtu'atul udni wa zanbi. Indi yana hem 2 rakamly beýan etdi. Yana da gurbanlyk etmeklik durustar eken, gulag keslenmese we onun guyruğu kesilmese kança andadalygynyň tekali aýtýar mutlak kesilmeklikde berde. Ammal uzunun gulağı kesilmeklik näme üçin durustal? Onda mesela rahmetlerihi derine diýär ki Nebi aleyhissalatu vesselam aýtdylar: "İstaşraful ayna vel uzuna." İstishraf aslan lagawy manasyny aýtýar ki bir adam güne garajak biläsinde maňlaýyna elini tutup maşhur garýa seýlek görjek bolup o gün wagtlarda bir näme garajak bolsaň. Nebi aleyhissalatu vesselam aýtdylar ki sizler gurbanlyk etjek malyňyzy aljak bileňizde istishraf edin. Yani hop seýlep görün gulagyny we onuň gözüni diýdi. Şonu seýlep bir görün ýene gözü kör bolamasyn. Gulagy ýene garqylyp ýarymynyň köpi ýok bolamasyn. Şu rakam el görün diýdi Nebi sallam. Ay näme ay utlubu salamataha. Ýaş talap edip görün ahtar görün ki salymmy kanda şol ýene gözü kördämi ki gulagy ki ýok dämi ki ana şonu görün diýdiler. Amma indi guyruğu näme we ammazzan fa li'annahu uzun kamil al-jahati ki guyruğu odan bir uzu kamil ol. Maksudi uzullardan onda fasarakal uzni ola misli gulaq yanak boldanda. Guyruğan meselen onda dibinden qırqılan onda ola ham gurbanlyk bolmaýar. Ya kança andalary gelýär hali. Bul alas boldy. Ýene hem wala allati zahaba aktsaru uzniha wa zanbiha. Ya wasan guyruğu dibinden kesilmedik belki köprägi ýok. Guyruğun bir adragy bar. Meselen 1 metr ýanak guyruk boljak ýere ýarymyndan amadragy qalanda. Ana şonuň meselen 40 santy ýanak galan 60 santy ýanak ýok bolan. Ya gulagyndan hem şo şekillik. Meselen 30 santy geler ýanak gulagy baty,
şonu 15 santidan köpüsü qırqılan, azrağa qalan. Hop, ana ulgu ham qurbanlık bolmay deyipdir. Wa in baqiya aksarul uzuni wa zanbi jaza. Eger köpüreğe qalanmasa, qalanı köp bolsa, onda bolsa jaiz diyen. Onda mesela 20 santiyana qulaq batı, şonun mesela 8 santisi ya 7 santiyana qırqılan, yani 12 santiyana bolsa bamının hali. Onda köpüreği bak adra qırqılan ana ol nusxat çekkalaken oljaar. Näçin? Li'anna lil aksari hukmul kulli baqa'an wa dhahaban. Onda xulasa yok bolsadam köpüreği yok bolsa hamala hemmesem yok yanak bolmaly. Baranmasa köpüreği bawasında hemmesi bayanı bolmaly. Ona göre mesela biljek bolsak, mesela bir gulağı abat bolsa, bir gulağı qırqılanmasa, şu qırqılmadyk gulağı qırqılan gulaq aslı haqiqatda sen bap barabar onu. Onda şu qırqılmadyk abat gulağına bir ölçek koyulsa kança geliyor sol. Bir an qinam ölçek koyulsa, şonun yarımından kan bolsa, onda şonun dürüstligi. Eger yarımından az bolsa, onda dürüst değil. وَلِأَنَّ الْعَيْبَ الْيَسِيرِ Bulatçili ki näçin ýeňkläsinde azmaz qırqılana hanus ýok eken näçin? وَلِأَنَّ عَيْبَ الْيَسِيرِ لَا يُمْكِنُ التَّحَرُّزُ عَنْهُ azmaz aýyply bolmaklykdan masa ihtiraz etmeklik hiç imkany ýok onuň diýär. Hamaha azmaz bolsa qırqılan ýa azmaz aýyply bolmaly. Faju'ila afwan onda azmazyny masa ol afu boldy. واختلاف التركن رواية أن الإمام أبو حنيفة رحمة الله عليه دا في مقدار الأكثر عند كبراء يوقوسا şol qurbanlyk bolmaýdyk. Eger köpräk bawasa qurbanlyk bolýardyk. Ondan da köpräk diýip kança andazasynda köpräk diýýärmiken. O barasynda bolsa Imam Azam rahmetullahi aleyhi'den kança kowul bar eken. Köp diýip kança miqdar bolsa şoňa köp diýilýär eken. Ýogundadan baryndadan. Onda Jami' Sarir'da Imam Azam rahmetullahi aleyhi'den rivayet edilen ki وإن قطع من الذنب والأذن أو العين أو الإلية الثلث أو أقل أجزاءه. Yani İmam Azam Hazretleri'nin bir kitapta böyle kelipdir. Kulaktan, kuyruktan, gözden. Mesela hop şuların illiye hatta dümmeden hem diyen o gazakı oyulan dümmesindeki şondan ham. 3'ten 1 ya 3'ten 1'den azra qırqılanmasa nusxı yok deyipdir. 3'ten 1'e ya 3'ten 1'den azra qırqılanmasa onda nusxı yok diyen eken bir kitapta. Ve in kana aksarun eger ondan köp bolsa 3'ten 1'den köp bolsa 30 santim bolan bilen onda 10 santa barınçany hem qırqılsadam 3'ten 1 qırqıldy. Şondadam dürüst diyen eken. Ondan azra bolsa ha dürüst. Amma ondan köp boldymy? Onda 30 santim 3'ten 1 10 bolýar. 12 santim qırqılanmasa onda dürüst däl diyen eken. Bu bir rivayet boldy İmam Azam Hazretleri'den. Näçin? Li'anna sulusun ozi tunaffizu fihi al-wasiyyat min gayri rida'il warasa. Bulun şoňa delil. İmam Azam Hazretleri dedi ki şu 3'ten 1'ge bir adam ölje qolturan plasdadan malynyň 3'ten 1'ine barynçan wasiyet edip bilýär, başgalar razy bolmasadam, ananda 3'ten 1'ine barynçan mafakene. Hafes onda 3'ten 1'i az itibar etdiler. Eger ondan köp bolsa bolsanda, ondan köpüne hatta bir adam öljek wagtynda malynyň 3'ten 1'ine izapa nämiş edip bilmiyor, wasiyet edip bilmiyor taýin ki başga warasalara şoňa razy bolmasa. Onda oňa bolsa soň belli boldy ki oňa köp diýip aýdyldy. Onda 3'ten 1'den köpü gitse dürüst däldi. Bu bir rivayet. İkinji rivayet İmam Azam rahmetullahi aleyhi'nin buran baraken ar-rubu 4'ten 1 hem diýen eken. Eger 4'ten 1'e barynçan maaf ondan köp bolsa dürüst dälem diýen eken. Onda bu ýankydan sahal gatrak boldy. Näçin? 4'ten 1'de de hikayet edilerken hikayetül kemal 4'ten 1'in o zaman mükemmel azanın jaýynda bolýar temsilen namazda. Namazda bir adamın awratyndan bir azasyny 4'ten 1 açylsa soň namazy bolmaýar. Hamala hemmesi açylan diýen ýaly. Onda böyle dem diýor. Şol malyň bir azasynyň 4'ten 1'e ýok bolsa hamala hemmesi ýok bolan ýaly şu sebepden ol dürüst däl diýen. Gaýsy ýaly qawy fatwa gaýsynyň ahirde aýdar. Bu iki boldy. O işlerini rivayet edilerken ki sülüsün ödenem. Sülüs diyene yani sülüsü gitsedem. Yankıdan parçası ki yan olsa 3'ten 1 yok bolsadam dürüst diyentik. Munda olsa 3'ten 1 yok bolsadam dürüst diyen. 3'ten 1 yok bolsadam dürüst değil. Ondan adrağı yok bolsa fark etmiyor diyen. Onda 3 kavul boldy. Näçe di kavlu sallallahu vesselam fil hadith li wasiyat. Nabi sallallahu vesselam şu wasiyat hadisinde aýdan ki as-sulusu kesirun. Üçüňe adam köp şol diýen eken. Onda belli bolýar ki 3'ten 1 ýok bolanmasa dürüst däl. Düşdiňiz? Onda 3 kawul boldy. Bir kawulunda 4'ten 1 ýok bolsa dürüst däl diýdi. Bir kawulunda 3'ten 1 ýok bolsa dürüst däl. We bir kawulunda bolsa 3'ten 1'den adragy ýok bolsa dürüst däl. Ya 3'ten 1'in özi ýok bolsa fark etmeýär diýdi. Ana bu 3 kawul boldy. Amma indi İmam Yusuf we İmam Muhammed rahmetullahi aleyhi bular wasiýet etdiler ki iza baqiya al-aksaru min nisfi ajza'ahu. Hulasa yarımından köp qalsa şey diyor bular bolsa.
Sahibeyn olsa İmam Azam rahmetullahi aleyhin şagirdleri ki İmam Yusuf, İmam Muhammed bu kiler aytıyorlar ki yarımından köp qalanmasa seyiş ol diyor. 30 santi kulaktı mesela ha. Onda şonun 15 santidan köpüre qalsa seyiş ol. Düştünüz? Gidene ağız bolsa. Anılar dürüst diyorlar. İtibarel hakikat el-cihati ki köp dip näme diyor? Köp diyor şunu aytıyor ki yarımdan kanmasa. Yarımdan azıcık köp bolsa şonu köp diýilir. Ananda şolanda da insan sey diýerler. Ala ma taqaddama fi salat. Hamçınanki namazı demektir diyor. Ve huve ihtiyar fakih Ebu Leys Semerkandi. Hazreti Ebu Leys rahmetullahi aleyhi yemşul kavl ihtiyar edilirler. İmam Ebu Yusuf rahmetullahi aleyhi aytıyor ki akhbartu bi kavli Aba Hanifata faqala kavli huve kavluka. İmam Ebu Yusuf rahmetullahi aytıyor ki men şul öz rayimi diyor ustadı oli İmam Azam rahmetullahi şonu barab aytdım diyor. İmam sahip menin rayima haşıl ki şol quyruq, kulaq, şular barada yarımından köpüräge giden bolsa onda bolsa seydal eger yarımından köpüräge alınmasa bolsa sey diyorun diyen eken. Onda İmam Azam rahmetullahi ki menin qowlum şol diyen eken. Onda soň ulamalar etdiler ki İmam Azam rahmetullahi öz qowlundan ki yani 3'ten 1'den köp gitseden bolmuyor diýen qowlundan rücu edip İmam Yusuf rahmetullahi'nin qowluna öten eken diyor. Düşdüňiz? Ya wasatça ki menin qowlumam qarib senkeçe diýip oturşy bolýaram diýen. Faqala fas İmam Azam rahmetullahi aýtdy diyor İmam Yusuf aýtdy. Qawli huwa qawluka. Menin qowlumam şol diýdi diyor. Indene bazı etdi ki huwa ruju'un minhu. Onda belli boldy ki İmam Azam rahmetullahi öz qowluna ruju eden ekenler İmam Yusuf rahmetullahi qowluna. Bazı wasatçylar ki menin qowlumam qarib senin qowlun yanak. İmam Azam rahmetullahi 3'ten 1'i gitsedem nusxy yok, 3'ten 1'den hem köp giden bolasa onda nusxy var diýende de. Onda şolan misli şonuň şekillek boldy şol diýip. Wa fi kawni nisfi mani'an rawayatan. Indi nisbin ödün aminde. Yani nisipten köp gitseha ol boljak dalaken hemmäniň qowlunda dam. İmam Yusuf'ların kıdam İmam Muhammed, İmam Azam rahmetullahi kededim. Eger hu bu yarım yok olsa aminde. Din yarıma. Gidenem köpte, galanam köpte. İkisi bab beraber bolsa. Munda bolsa iki rivayet var diýip derken İmam Yusuf'ların ve İmam Muhammed'den. Bazı rivayetinde bolsanym ol dürüst däl diýen. Yani yarıma gitse de onda şol dürüst däl diýen ekenler. O bazı rivayetinde bolsanym onuň özü mani bolmuyor diýen ekenler. Yani yarımdan köp gitmedik bolsa üstü yok diýen eken iki rivayet var eken. Kema fi inkişafil uzwi an Abi Yusuf rahmetullahi sümme ma'rifatul miqdar fi gayril ayn mutayassirun. Onda hulasa bu aýdypdyrlar ki İmam Azam rahmetullahi aleyhi'ge men şol qowlumy aýtdym diýen pilläsinde şonda aýdypdyrlar sahibeyn şol qowluny aýdan onu şipillasında hem fatwa şu sahibeynin qowluna diýerler. Fatwa şu sahibeynin qowluna ki yarımından köpü yok bolsa quyruğuňam, gulagyňam onda şu hatta bir gulagyň yarımından köpürägi yok bolsa onda dürüst däl. Eger yarımından köpürägi bar bolsa dürüst diýerler. Ana fatwa hem şoňa diýerler şeýle gündizde. Indi yarımından köpünün andazasyny bilmeklik başga hemme näsedem ansat bul. Meselem quyruğunda da çotlarsın ki oho bula yarımından namazy galypdyr diýersin. Ulagynda da bilseň bolar ki qırqylany bolýar. Ya meselem dümme bolsadam, dümmesiniň hem yarımı ýokmy ya yarımyna adyragy bakmy bilmek ansat. Amma indi diýipdir ki gözüniň zaýyplygyny yarımından köpräk zaýyp, yarım derece yüzde mesela 50% hem köp zaýyp. Ya 50%'den adyrak zaýyplygyny bu nädip biljek diýipdirler. Muňa bu taryka aýdypdyr ki şol goýuny ki ya şol malyň özüni bir gün ya 2 gün bolsa aç goýulsa diýipdir. Soň masalanym şol bir göz meseleni kör diýip çotlap otyp, onda şonuň şol bir gözüni ya mesela sagyny ya çepini şol kör meseleni sag kör gözüni ya mesela sagyny birini daňyp, soň uzakdan şol mesela otu görkezilsin diýende. Onda şorda gördüme şo jaýany işaret bel. Mesela 20 metreden gördi. Üstüne şol qaysı gözü bilen sağ gözü bilen abat gözü bilen 20 metreden gördü bul. Ha birden göreni bildirdi. Indi bu sanyny abat gözüni daňyp kör gözüni aç goýmaly ki zaýyp gözüne. Ondan soň otasda onu görkemen ağzagyndan al kel bermeli diýen. Ana indi qaysı ýerde görýär? Indi ol mesela sağ gözünde 20 metreden görelmese ol kör gözünde 20 metreden görpilmiyor. Onda geldi kör gözünde 15 metreden gördi. Anonda bolsa bunun gözi 50%den goýrak eken. Çünki 15 metrede gördük ýanqyndan o ýanqam 20 metrede. Eger 15'den görmedi, belki 10'dan görmedi, ondan ama adyrakda gördü, belli boldy ki onda munyň bir 40% görüp var eken, belki 60% kör eken bol.
Ana şonsundan andaza dip bilinsin diyen gözünün kör däligi bolsa. Sümme ma'rifatul miqdar ondan soň bulaytdy ki munyň miqdarynyň kançandadalygyny fi gayril ayni gözden maksatynda hem mutayassirun anqadyldy ölçek görseň bolar diýär. Amma gözden ämet beleken qalu aýdyp durýar ulamalar onda tüşeddül aynul mabi'a. Olal bolsa diýipdir şol kör gözüni daňy şag gözüni bolsa açyk görüň diýipdir. Kaçan ba'da alla ta'talifa ash-shatu yawman aw yawmayni. Şol goýuna ki kör diýip çotlawaty şoňa bir gün ýa iki gün masa otan bermän durup. Sümme yuqarrabu ondan soň şeýanky alafyň özüni otun özüni ýakyrak getirip berin qalilan astajyktan. Fa iza ra'athu min mawdi'in her wagty ki bir jaýa gelen plak birden gördü ota. Ha şu kör gözü bilen meselem. Ya sağ gözü bilen gördü kör gözüne dan kıldı da. Onda ölim ana şörasyň işaret etmeli. Mana şörden gördü. Ölçek gördük ki ha bu meselen 30 gadamdan görüpdir. Şu rakam 30 gadamdan görüpdir bu. Hop ala dalikil mekan. Ondan soň daňylar diýipdir ki sağ gözüne. Keý gözüni daňmalda kör gözüni aç görün diýipdir. Ana ondan soň näme? Wa qurriba ilayha ondan soň golaşdyrmaly alafyň özüni qalilan asta. Hatta ida ra'at watanki gördü bir mekandan indi öýredem işaret etmeli. Indi ýanqybylyk kisiniň özüni ölçek görmeli. Awalky meselem 30 gadam geldi, 30 metr, soňky meselem 20 metr geldi. Ha onda munyň gözüniň görmekligi körliginden kede sal gawyrak munyň. Üstüne eger olar 30 metr bolsa soňky 15 dem görmän bek ondan hem kemerakdy gördü. Kör gözü bilen onda kör gözüniň zaýyplygy 50%den kededem köprak. Anonda bolsa bilmal durus bolmaýar muny etmeklik. Sümme ýunzar ondan soň gara görmekde tafawut ma beýni hakitiniň ortasynda kança. Fe in kana sulusa eger şu tafawutyň sulus bolsa fa zahibu as-sulusu. Onda munyň gözüniň körligi hem sulus. Ve in kana nisban eger şonuň tafawuty ýarym bolsa, biri 20 metrde gördü, biri meselen 10 metrde gördü. Onda bolsa tafawuty hem kança eken ýarym ekeni. Bu gözünden meselen bu göze ýarymy çeken onuň düşdüňiz. Ana şöyle dip bilmeli diýen. Anında hulasasy boldy ki gözdedem, gulakdadam, guýrukdadam ýarymyndan köprägi eger bawa bolsa onda durus ekeni. Eger ýarymyndan hani patwa kawul şol. Badi kawulda Imam Azam rahmetullahi 3den 1-i ýok bolsa 3den 1-den köpräk ýok bolmasa durus dälem diýen. Ya 4den 1-em diýen amma Imam Azam sahibining kawul bolsa şu boldy ki bar hop Imam Azam rahmetullahi hem mümkin şoňa ruju eden bolmaly. Ondan ol kawula garan plakda bolsa ýarymyndan köpräk bawa bolsa durus boljak ekeni. Hatta bir gulak bolsun hem ýa bir gözü bolsun hem ýa guýrugy bolsun hem düşdüňiz. Indene bu ýerde kança sanaklary bolsanym nusxy ýok, mana bu mallar etmeklik ýer inşallah gene onu ertä okuyas bakay. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun ve salamun alal mursalin velhamdülillahi rabbil alamin. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم اجعل التوفيق رفيقنا والصراط المستقيم طريقنا اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وأصحابه أجمعين. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی‌های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.